Janyňyz sag bolsun agalar başyňyz dik bolsun. Kerimjanyň ajaýyp şygyrlarynyň biri Arzuw. Saça ak girende nikam birigen kempir ellerinden çaýlanmak getsin. Ýylgyryp bir mahal gepden irden göripler hakynda oýlanmak getsin. Gaýgym köp bolmasyn boýum inimden, Nebsim çykarmasyn beýik dinimden, Kuwwadym gidýänçä ejiz bilimden, Il-günüň derdine paýlanmak kessin. Hakyň beren nesibine eýerip, Abraýly gyz berip, ogul öýerip, Söýensem, wah, diňeje hasa söýenip, Neslimiň toýlaryna aýlanmak kessin. Başa şan gelende arkany agmajak, Il-güne hyzmatdan asla armajak bir pil, bir pil gum atanda dözmän aglajak perzentleň elinden, çagajyklaň elinden jaýlanmak etdim, ýa Kerimjan. Sag bol.